Soňra Gahrman arka dağımyň Abdullah Kerwani Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentiniň Zagulba köşküne tarap ugrady. Köşkün merkezi girilgetiniň öňünde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arka dağymyzy Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew mähirli garşylady. Bilelikde döwlet baýdaklarynyň öňüne surata düşmek labaratyndan soňra Gahrman arka dağymyz bilen prezident Ilham Aliýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Duşuň marşynda Gahrman arka dağymyz we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti başga da bir näçe derwat meseleler boýunça özara pikir açdylar. Söhbetdeşler Türkmen hem Azerbaýjan halklarynyň dostlugyny gatnaşyklarynyň mundan beýnägem ösdüriljekdigine ynam bildirdiler. Gepleşikler tamamlanan soňra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arka dağymyz hem de Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew Gurbanuly Berdimuhammedow adyny howunarlyga mätä sagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gandasynyň bejeris işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa hem de Geýdar Aliýew adyny Gaznanyň vice-prezidenti Leyla Aliýewa iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňüne bilelikde ýadygärlik surata düşdiler.